Sorar ýaly Nike Nike taňry ýalkasyn agam Alladan gaýtsyn o agam arkaýyn ýazyp. Başlyk sag bol başlyk. Maňa seret başlyk zaçmat edip gitdi. Agam muňa da muňa marojna atsana muňa marojna da muňa başga zat atma bu gyzyň aýlagyny köp bilmişine. E näçinji ýyl sen a? 85. Muňa ters jogap berme. Bolýa utul. Gele e men seni utaýyn ondan soň sen bir Mot. Ol başlasana. Menden hiç kim urmasyn bir gülem urmaň utsun şo meni düňkiniň ary bar munda hiç kim urmasyn Gül ýaly bu ady zat edil adamy ýokdy. Oň ýaly gürleme bas oýny. Bas. Eee muny diýen bolşuny. Eý Men düýnki gar. Eý adam kiçeltmän gürle. Islam seret. Senem türkmen menem türkmen adam kiçeltmän gürle. Seret akylly syraýa e sen düýn nähilek gürlediň adamyň maka sen maňa nämeler diýdiň e meni klint etdirme diýän häzir e sen maňa düýn nämeler diýdiň adamyň maka indi akylly syraýa. Adam kiçeltmän gürle senem türkmen menem türkmen göbek göbek ganymyň akan ýeri türkmen meniňem. Düýn men nä düýn men men nä ors Takyr kelle bile takyr kelle diýip ýazyp durlar bärde takyr kelle bile. Takyr kelle hiç takyr kelle hiç saç ösýä sen düýn näme onda men başga millet tutdum men kiçeldeňde düýn Islam seret men bir zat aýtjak seret şu wagtda aktiw paktiw maňa pohyda men utuljagymy bilýän gel saçdan oýnaly ýöne men utsam sen gaşyňy alýaň men utulsam saçymy alýaň. Erkek ýaly utulsaň saçyňy alýaňmy? Bolýa saçyň maşynka bilen geçäý. Erkek ýaly. Ýok Nä ikisi bir zada. Sen görkez hany. Sen görkez sen käbet boldy. Meň saçym kiçi kiçi. Efe görkez. Ikinji telefonyň barmy ikinji telefonyň? Näme etjek ikinji telefony? Be ikinji Aý gaçýaňlaý sen ikinji telefona meň profilde dur öz şu tiktoguma gir profile gir men Ýok ýok dos bir mut bir mut dos seň bilen tanyşygymyz erbet bolupda ýöne men şu wagta çenli gaçamok men jezadan gaçamok men. Men saňa jezadan gaçýan diýýän sen şu wagt Gaçýan diýip durma sen. Sen meň saçymy göresiň gelýär dogrymy? Hawa. Meň saçym men utanamok saçdan ýöne özüme prinsip men kepka açjak ösýänçä diýdim men birine söz berdim. Men Gördüm oýnuňy gördüm ýöne suraty oýnuňy gördüm bir gyz bir gyz bilen bir gyzyň bir gyzyň bilen gördüm men gördüm gördüm. Bara şonda görüber takyr kelle otyrna şonda ýöne efir bi. Sen indi saçdan oýnamajak bolsa oýnama islemeseň sen gaçyp gidibem bilýäň islemeseň etmän ol seň eliňdäki zat hiç kim hiç zat edip bilenok etmäňdede menem müň Dost seret saç saç gaş ýok saç gaş ýok men oýnaýan men düýnem görkezdim saňa seret meň hemme ýerim ala buzulypdyr ine men jezadan gaçamok. E ynamyňa zeper ýetir. Sen onda dawaý saç maşynkadan geçmelilen barlaýly. Sen edibilýän bolsaň. Gaçmada edäý sen tagam saçyň kişi bir munt çykaran kepkaňy. Aý tagam saçyň ýok ekena meňa saçym men talyp diýen bolýaňow. Saçdan oýnamok a dos. Şujagaç saçym bar özi. Tagam saçyň ýok seň. Başga jezadan bolsa bas. Ýa men 100% göwnüm etýä şu gün men utulýan. Ýok hiç kim mende. Adamyň ýokdur-da düýn uly gürş bar ine gürläbilmän otyň-a diliň götüňe salan ýaly. Götüňi aýyrýan götüňi Islam goltuk goltuk goltuk. Aý haram. Edil hudaýyňdan taparsyň. Goltugyňy görkezaýda. Goltugyňy görkezaýda. Ýalajakmy? Goltugy ýalajak. Görkez goltugyňy görkezsene. Hakyky Suraj kişi. Indi men Suraç bilen efir etjek a sen bilen efir etjek a Suraç bolýa gazanjagyny gazanandyr o. Indi sen gazan bir azajyk. Suraç se Suraja gowy edip galdyr tanaldy zat etdi günde efirini Sen müňläp. sen galdyrdyňmy Surajy? Ýo men galdyramok ýöne efir edip tanaldy diýän men nä galdyryp näme men ony aýalmy o gyzmy o. Näme sen domkratmy ony galdyryp. Domkratmy ony galdyryp. Ýöne tanaldy indi indi seň bilen etjek günde. Seni. Bas. Eý saç gaş ýok Islam saç gaş ýok hudaý kessin-dä men Oturan stoluň oturan stoluň döwdürjek pytratdyjak başla. Demiňi alyp bilýäňä stol döwlet diýip nä 500 dollar bahasy bar munuň how. Özem 500 dollarlap puluň bar bolsa efirde näme işiň bar bizä pulsuz bolansoň efire girýäs pul gazanyp. Maňa-da biri padarka etdilermi? Ugrat nämäni ugrat-da. Men saňa gitmenmi? Äwelgi oýny saç algan diýdi. Ýok ýok e biz zada zyýan beremizok arkaýyn boluň men dämiňi alyň men dura ýakyp bolamok E maňa gelen e ugradanam gürleşeris efir başlat. E başladaýda. Baranok saňa. Dur, bir düşüp çykjak garaş. Alma hiç kim.